Türkmen kesleti dünyada kestelere aňrydyr duýdurýan üýtgeşik gözellikdir. Kestelerin atlary gaty köpdir. Türkmen aýtmyşlaryň sanasaň togaby bardyr. Ine şol togaply kesteler köýnekleriň hem donlaryň ýeňlerine we ýakalaryna rejelenen görnüşde ýerleşdirilendir. Ýipekler dürli reňkde bolup, keste ýollaryny emele getirýän esasy özendir. Gadimiýetden bäri türkmen kesteleri öz nädini, öz görküni, öz reňkini ýitirmän saklap gelýän üýtgeşik gözellikdir. Ene mamalarymyzyň kestelere goýan atlary bu deminiň adamzat nesliniň gowluklary bilen tablaşyklydyr. Nagşylaryň atlary dürli-dürlidir. Gulýady tebigatyň gözel kesbini ýada salsa, Kürt nagşy Kürt halky bilen oturumly ýerde döräkdir. Düzülmez nagşy bolsa, dostlugyň, doganlygyň wepatyna bagşlanypdyr. Labyr nagşynyň taryhyna sersalanmazda bolsa, labyr balykçylaryň ulanýan guraly bolup, demirden ýasalan we uzun zinjirlere birikdirilen agyr metal bolupdyr. Balykçylar deňize gidenlerine, deňiziň çuň ýerlerine baranlaryna gämiden labyry aşap goýberip deňiziň düýbüne iýeripdirler. Labyr bolsa deňiziň düýbüne baryp, gämini hiç ýere gymyldatmandyr. Ýagny labyr birinciden adamlary ölümden halas edipdir. Ikinciden hem balyk tutmak üçin amatly bolupdyr. Üçünciden bolsa, egerde gämide ölse, ol gämini hiç ýere gymyldatman saklatdyr. Ene mamalarymyz, gelin gyýylarymyz hem hosarlarymyz öýlerine sagaman dolanyp gelsin diýip, labyry taxyalara, ýakalara nagş edip salypdyrlar.